Assalamu alaikum Dünya Uyghur Birligideki ayallar, qeyrindaşlar. Men Ruşengül, Belgiyada turma. İşki balam bile 99-njy ýylyň 12-nji aýda mişe kelgen. Üzem betende tolgan 6 ýaşymda mamam 6 bala bile bizni Kazakstan'a çykkan. Buvamny 53-nji ýyly öpmeşikde Xitayla öldürüp etipdike. Şoňda apam ýalňyz 6 bala bilen kelyp Kazakstan'a çykkan. Meniň wetende bir inim bar, any bir aty belek. Inim 57 ýaşda hazır. Eti Ýasinjan Tursun, aýalynyň eti Helçem. 2 balasy bar, bir ogly, bir kız, 4 näbirsi bar. Şu 95-nji ýyly çegaralaryny aşkanda biz anam bile berip 30 neçe ýyl görüşmegen bile görüşüp kelgen tok. Ondan keyin 97-nji ýyllarda ulamy çykyp öz aýaly bile, balalar bile çykyp memam bolup bir aýda jürüp ketken. Ondan keyin aýaly kelip, ketip, soda kyp jüretdi şu Almatyga. Ýakda ýa jyk urukdy kalyrmyz bar. Men inimge egi çykym menimişki degende bizning anymyz 99-njy ýyl 4-nji aýda bu dünýäden ketken. Onun da 62 ýylyň aldyda tüýäp ketken. Şu mişe kelgenden beri pat sözleşip turatdy menim bile, aýal bile, balalar bile beçatyn. 2 ýylda bolup kaldy, hiç kandak alakym ýok inimden. Ulanyň hazır kandak jagdaýlarda turýardy, barmy, ýokmy, lagerdimi, hiç kandak bilmeýätdim. Şu guwalyk bergen edemlerge kokmaňlar, guwalyk beriňler. Uqtay tajawür kapyrlardan kokmaňlar, Allahdan kokmaňlar dep nasihat kılgym keldi. Özümniň wagtym bolmasyn, neçe wagtym beri beremej jügendim. Şoň bilen bugün wagtymny tepip şu bereý dep keçip ketdim. Şoň bundaq bolsamamdy. Bugün wagtymny tepip şu kiçkine guwalyk bereý dep beripatym. Hammaňlarga haýyrly gün diýme. Hoş, rahmet.